Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 28-nji maýda geçirilen saýlawlarda 20 ýyllyk dolandyrys möhletini ýene bir gezek uzaltdy. Munyň bilen ol özüniň Türkiýany ikä bölýän we ýurdun sebitdäki harby güç hökmündäki pozisiýasyny güýçlendiren barha awtoritarlaşan siýasatyny dowam etdirmek üçin ygtyýarly galdy. Onuň saýlaw bäsdesi Kemal Kılıçdaroğlu bu ses berişligi soňky ýyllaryň iň adalatly saýlawy diýip atlandyrdy. Ýöne onuň netijesini sorag astyna almady. Resmi netijeler Kılıçdaroğlu'nun sesleriň 47,9%-ny, Erdoğan'yň bolsa 52,1%-ny alandygyny görkezip, ýurdun çuň iki bölegi bölünendigine isarat etdi. Bu saýlawlar ýurdun taryhyndaky iň möhüm ses berişlikleriň bir hökmünde häsiýetlendirildi. Opozisiýanyň Erdoğan'y prezidentlik kürsüsinde çalyşyp biljekdigi barada berk ynamy bardy. Türkiýede durmuşyň barha gymmatlamagy Erdoğan'yň meşgurlygyny sarstyrypdy. Indi Erdoğan ýene 5 ýyl möhlet bilen ýurdu dolandyrar. Onuň tanqidçilari ony häkimeti öz elinde jemläp, demokratik gymmatlyklary sarstyrmakda aýplaýarlar. Erdoğan bulary reddedýär. Ol Ankarada eden ýeňis çykysynda ähli gapma garşylyklary ýyzda goýjakdygyny, şeýle-de halky milli gymmatlyklaryň we arzularyň esasynda birleşdirjekdigini wada berdi. Tüm tartışmaları ve çekişmeleri bir kenara bırakarak milli hedeflerimiz, milli hayallerimiz etrafında birleşme, bütünleşme vaktidir. Emma sol pursadyň özünde çykyşynyň ähengini ütgedip opozisiýany tanqidlap başlady we hiç ýyly delil getirmezden Kılıçdaroğlu'nu terroristler bilen ısınışmakda aýplady. Erdoğan Türkiýe üçin häzir iň esasy meselelerini inflasiýadygyny aýtdy. Geçen ýyl bu görkezijler 80%-a golaýlapdy. Saýlawlaryň ikinji tapgarynyň öň ýanynda Türkiýanyň milli pul birligi lira hem rekord derejede pese gaçypdy. Erdoğan saýlaw kampaniýasy döwri görnüşinden adamlaryň ünsüni ýurtdaky ýiti ykdysady meselelerden sowmak maksady bilen ses berijilere milletçilik we konservativ çykyşlary bilen ýüzlendi. Kılıçdaroğlu saýlaw kampaniýasy wagty ýurda has demokratik we jebitlik ýoly bilen akitjekdigini söz beripdi. Ol ýekşenbe güni geçirilen ses berilişligiň adamlaryň awtoritar hökümetiň üýtgedilmegi boýunça isleglerini äsgär edendigini aýtdy we özü üçin ses berenlere minnetdarlygyny bildirdi. Oy kullanan, sandığa gidip oy kullanan ve oyunun hakkını arayan bütün vatandaşlara buradan yürekten teşekkürlerimi gönderiyorum. Saýlawlarda Erdoğan'y goldanlaryň aglabasy ony Türkiýe üçin münasip lider diýip atlandyrsalar, Kılıçdaroğlu ses berenler esasan hem ýaşlar ses berilişiň netijelerinden lap keç bolandygyny aýdýarlar. Yani artık gerçekten küskün bir gençlik var. Bütün etrafımdaki muhalif düşüncelere bakıyorum. Artık herkes küskün. Ýaşlaryň köpetiniň lapy keç boldy. Daş töweregimizdäki opozisiýany goldanlary sine därin welin, olaryň hiç biriniň keýpi ýok. Ýagny bu ýurtda biz bahary unutdyk ýa-da özümiz döretmeli boljak. Görnüşinden adamlar gyşdan hoşal. Bu ýerde edip boljak zat ýok. Yani ülkenin bağrına bıraktık, kendi bağrımızı yaşayacağız. Çünkü halk kıştan memnun. Yapacak bir şey yok. Dip İstanbul'un ýaşaýjysy aklawçy Hulya Yıldırım 29-njy maýda Reuters gullugyna aýtdy. Erdoğan'ın ýeňisi Türkiýedäki köp sany türkmen migrantlaryň arasynda hem durly garaýşlary döretdi. Häzir Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Merdan Badyrov bular barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Türkmen migrantlaryna gelsek-de, Türkmen migrantları belki saýlawyň nämeligini ýa-da bir siýasy düşünjeň nämeligini belki şu saýlawda gaty bir göz ýetirdimi diýen de sebäbi saýlaw näle bolýan eken, munyň mitingleri, dalaşkärler, ýa-da başga bir siýasy partiýalary açyk göz bilen görüp bildiler diýip düşünýär. Türkiýe geçen ýyl Aşgabatyň haýsy esasynda Türkmenistanlylar üçin 30 günlük wizasyz syýahat düzgününi ýatyrmagyna hem garamazdan bu ýurt henizem türkmen raýatlary üçin özüni çekiji ugur bolmagynda galýar. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň sanlaryna görä, häzirki wagtda 200 000 töweregi Türkmenistanly kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Ýöne resmi däl sanlar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň has ýokarydygyny görkezýär. Kılıçdaroğlu'nun ýeňilmegi Türkiýanyň NATO ýaranlary Erdoğan'ın Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen gurýan gatnaşygyndan howatyrlanýan ýurtlar üçin gynançly habar boljagy meňzeýär.
Putin Erdoğan'a özünün ýeňis gutlagynda "Eziz dostum" diýip ýüzlendi. Amerikanyň prezidenti Joe Biden özünün Twitter hasabynda "Men iki taraplaýyn we umumy global meseleleri boýunça NATO ýaranlary hüküminde bile işleşmegi dowam etdirmäge nazar aýlaýaryn" diýip ýazgy galdyrdy. Erdoğanyň Şweýçanyň NATO agzalygyna garşy çykmagy, Ankaranyň Moskwa bilen ýakyn gatnaşyklar saklamagy we Siriýa boýunça ılalaşmazlyklar Amerika bilen Türkiýanyň gatnaşyklaryny kynlaşdyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hem Erdoğany ýeňsi bilen gutladylar. Öz ýylatynyň esasy azatlyklaryny berkçäklendirmekde tanqid edilen Berdimuhammedowlar munyň demokratiýa iradasy esasynda gazanylan siýasy ýeňis bolandygyny öňe sürdüler. Erdoğanyň tanqidçilari onuň ýeňisi bilen Türkiýanyň dowlalygyna awtoritar döwlete öwrüljakdygyny alada bildirýärler. Erdoğan 2014-nji ýylda Türkiýanyň prezidenti boldy. Oňa çelini 2003-nji ýyldan başlap ol ýurdy premier minister hüküminde dolandyrypdy. Birleşen opozisiýadan dalaşgar hudurlanan Kılıçdaroğlu 2002-nji ýyldan bäri ýurdyň parlamentiniň agzasydyr. Ol 2010-njy ýyldan başlap Respublikan Halk Partiýasyna hem ýol başçylyk edip gelýär.